Türkmenistan devletimizin çar kunjugunda Milli Bahar Bayramy, halkara Nowruz güni giňden bellenilýär. Pasyrlaryň sultany hafaplanýan bahar pasynyň gelmegini alamatlandyrýan bu bayramçylyk nasibetli ahal ýaýlasyna giň dawaralar guruldy. Milli Bahar Bayramy nasibetli efafy dawaralar diýip bolýar ýaly. Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynaky Nowruz ýaýlasyna ýaýwanlandyryldy. Atabatan media toparynyň hem gatnaşan dawaralarına meclisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, ministrlikleriň we pudoklaryň dorandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň, Türkmenistanda işleýän diplomatik wekilhanalarnyň ýolbaşçylarydyr wekilleri, köp sanly mihmanlar gatnaşdylar. Bayramçylyk dawralarynyň barşynda ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Bahar Seýidowa hormatly prezidentimiziň bayramçylyk münasibetli watandaşlarymyza iýeren gutlawyny okudy. Hormatly prezidentimiz gutlawyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň şany otaberliginiň giňden bellenilýän halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna Milli Bahar Bayramynyň halkara Nowruz gününiň taryhy ähmiýeti has we ýokarlanýar. Nowruz bayramasyna berjay edilýän däp-desturlar parahatçylygy, ynançmagy, jewisligi, insanperwerligi giňden wagyz etmäge, ýaş nesilleriň kalbyna ýaxşy gylyk häsiýetleri terbiýelemege, watan söýüjüligi, dost bogonlygy, wehme söýerligi, halallygy, söýgü döretmäge ýardam berýär diýip bellenilýär. Soňra bayramçylyk dawarasy türkmenistanlylaryň çykyşlary bilen başlady. Dawarada Nowruz bayramyny giňden toýlaýan ýurtlaryň aýdym fazy çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Şeýlehem dawarada ýurdumyzyň medeniýet we sunat usatlaryny taýýarlaýan folklor etnografik fahna görkezme çykyşlary guruldy. Bayramçylyk dawaralarynyň geçirilýän ýeri bolan Nowruz ýaýlasyna bezelen ak öýler dikilip, türkmen owasy ýaýwanlandyryldy. Onda amaly haşam sunatynyň eferleri görkezildi. Türkmenistanda geçirilýän milli bayramçylyklary ajaýyp ahalteki bedewlerini atlanan ökde çapyk swarlarsyz göz öňüne getirmek kynlar. Galkynyş milli atysyndäki oýunlar toparynyň görkezme çykyşlary hemmeleri üçin hakyky sowgat boldy. Bu topar diňe bir ýurdumyzda däl, eýfem daşar ýurtlarda da meşhurdur. Galkynyş topary ýaňy ýakynda Monte Carlo şäherine geçirilen sirk festivalyna baş bayragy münasip boldy. Bayramçylyga bagyşlanyp bu ýerde Türkmenistanyň sunat ustatlarynyň konsertleri geçirildi. Onuň dowamında aýdym fazlar, tan we halk döredijlik eferleri, mehriban watanymyzy, täze taryhy döwrümyzi, gawanýan uly üstünliklerimizi wasp edýän çykyşlary ýerine ýetirildi.